Rahman senin arzuluğuna koşulayan bütün halkımızı, hormatly prezidentimizi ulu yeniş bayramçılığı bilen kutlayan bizim sunuğu işgärlerimiz şu geçen uruş döwrüne gaty ullukan işler edipdirler. Yine bir de bizim bilişimiz ýaly sunuğu işgärlerinden 4 san topor döredipdir. 4 san toporda hem bağışladanlar, hem şahir, hem artistler. Yine onlardan Navat Nur Muhammedova, Nur Cemal Adiyeva, Sahcep Barov, sağdanlardan Oraz Sarif, Durdu Saparov, şahirden Yanki Karaseyitliyev, şol topora koşulupdur. Artistlerden Kılıçberdiyev, Sonam Radova, şonun ýaly opera artistlerinden Hoca Wany Durdiýew, Hoca Annaýew, we ýene şular ýaly belli adamlar şol toparlara koşulup şo söwüşçüleriň üstüne iýerilipdir, şo topar edilip. Onuň şo döwürde Kaliningrad frontuny, Leningrad frontuny, bir Kuýbuşa frontuny, ine şu töweregindäki bolýan şol eskerler öňündäki aýdymaydypdyr. Goşgo kap, artistler bolsa kişirak taknalar görke. Aman halipa sağ ol. Tüýünmi dowam etmek şo ýadymy düşýär. Navat Nur Muhammedowa söwüşçülüň üstüne gidip konsert berişini gurrun edipdi ýadymy düşýär şo. Şol ýa-ki otda gidip barýat, nira barýarmydan bilemzak diýip gurrun edýän şo ýa-ki söwüşçülüň içinde aýdym taýda edilen şeýle mehr bilen şu bagşylary, sadanlary, şahyrlar garşaşlaryna şeýdip gurrun. Murgap etrafyndan bir bagşy bolan atagadak diýip olam şeýle gelejek umyt bildirilýän bagşy eken, ödem gowy oglan eken, ýagşy oglan eken. Ine bulam urşa gidýärde, ýa-ki şu agyr söwüşçülerde yaraly bolup bir goşorundan şu çeperiniň goşorundan elli gidýär. Owa. Ine şuň ýaly bolma maýyp bolup gaýdyp gelýär. Soň gelen soňam şo nerese bagş sadanna bolsa ýanyma gyýgyryp edip şeýle hyzuly. Owa şuň ýaly süýji arzuwlar bilen şu ömrüni ýaşap uly zähmet çekip o hojalyga da şo ýagdaýynda ullukan kömekler berip dünýäden ötüp giden. Tahy bagşy şol ýa-ki toparlaň içinde bolup, olam şol söwüşçüleriň içinde aýdymlar aýdyp, saatlar edip gaty edilberen eken şo. Başga da kärdeşlerimiz sunuğu işgärleri şular ýaly uruşda edermelik görkezdirler. Ahal tarapdan Oraz Sofiýew diýen bir gelecekde umyt bildirilýän ýaş bagşy bolupdyr. Ene şol neresi uruşa gidip şo taýda agyr söwüşlerde wepat bolup ýerine gaýdyp gelmändi. Ene mar tarapdan wekil walardan Atoraz diýip bir bagşy bolan ýaş bagşy şo döwürde. Ene olam öýlenenine ýaňy 3 gün geçenni şonu uruşa gitmeli bolýar. Şo uruşa gitmek üçin ýolagçy otlusyna bilmek üçin ýa-ki mendile çykanlaryna muny ugratmaga gelýär. Şo täzelen gelini, ejeti, ýene howatlarlary. Ondan şo maşgalatynyň dözmän bir şolary ugradýandan ýol başçysynyň ýanyna baryp ahyr öz arzyny aýtmaly bolýar. Ondan sonra ýa-ki ýol başçy munyň ýagdaýyny düşünüp ýene muňa bir gün galmagy uruşdan peşkeş berýär. Ine şonluk bilen şol şok iýje galyp ertesi ondan täzeden uruşa gidýär. Şo uruşy başdan aýak geçirip soň gaýdyp gelýär tagaman, gelmem öz ýurduny, öz owasyny gatkän işler edýär. Öz atly bagşy bolýar, Atoraz diýip bilen eşdýär, gowy diýen magşydy. Ine şuň ýaly bizim kärdeşlerimiz şeýle söwüşlere gatnaşyp özlerini görkezden adam.